Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym saat söýjüler. Halipalar ýoly bilen atdy gepleşigimiň täsany başlaýarys. Gepleşigimiň bugünkü mehmanlary bilen sizi tanış edeýin. Maýa Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňa Tyrwez fadynaky Türkmen Döwlet Ýöri Täsirçilik Mekdebiniň bagşlar ansambly mehmançylykda Maýa Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňa Tyrwez fadynaky Türkmen Döwlet Ýöri Täsirçilik Mekdebiniň muallimi Şöhrat Medetow, şeýle de bagtyar talipler Merjan Oradowa, şeýle hem Merjan Amanurdiýewa mehmançylykda. Şöhrat muallim berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne, halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda Halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Sizem Maýa Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňa Tyrwez fadynaky Türkmen Döwlet Ýöri Täsirçilik Mekdebine bagşlar ansamblyna ýol başçylyk edýäňiz, bagşçylyk ýolunyň bir inçe ýollaryny taliplere öwredýäňiz ýurdumyzda toýdur bayramlarymyzda özüňiziň täze aýdymlaryňyz bilen, täze sağlaryňyz bilen çykyş edip gelýäňiz. Şular dogrusyny bir ýürek goýsanjyňyzy halkymda ýetirýäň. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna ýurdumyzyň her bir güni toýdur bayramlary ötlenýär. Anha biziň Maýa Kuliwadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňa Tyrwez fadynaky Türkmen Döwlet Ýöri Täsirçilik Mekdebiniň bagçylyk sunuwatynyň muallimleri hem talipleri her bir toýdur bayramlarymyzda özümiziň ajaýyp aýdymdyr saatlarymyz bilen sowatly barýarys. Bu ýylymyzda hem bir näçe bayramçylyklar sany seneler bar. Esasen aýratyn bellemeli senelerimiziň biri ýurdumyzyň halkara bir taraplyk gününe 30 ýyl dolýar. Häzirki günlerden ýurdumyzda uly taýýarlyk görülýär. Mekdebimiziň bagçylyk sunuwaty bölüminde bir halipa muallimlerimiz bar. Olaň adyny alsak Amanlykow, Şäher Täçiw, Islamul Anawliýew, Gulnawat Ahmedowa ýaly muallimler bilen bagçylyk sunuwatynyň durly ýollaryndan öz taliplerimize bilim berýär. Taliplerimiz bilen hem şu bagçylar ansambly bolup her bir bayramçylyga, şol bayramçylygyň özüne bagşlanan aýdymlary, Türkmen halk aýdymlary bolsun, ýa bolmasa kompozitorlarymyzyň döreden aýdymlary bilen şol bayramçylyklara sowatly barýar. Häzir hem ýurdumyzyň gözel künjegine bir köpetde etekläp oturan Türkmen ýaýlasynyň habar şu wagt bir halipalar ýol bilen atly gepleşigine geldik. Mümkin bolsa gepleşigine bir getiren aýdymlaryň birini aýtyp berýäli. Başsyna
Etken tutu yazdım can bulok başına. Sayray sayray suo gelir keklim. Mergen aydır bu kuş sevdan kuş olur. Onu görenlerin gönlü hoş olur. Uçtağın çok geri kayıdaş olur. Parlayıp azmana kalır keklim. Gelir seyranı darin hayranı aklım hayranı. Büyülü adı kalır keklim. Bahşediptir ona acep zineti, kuvveti dayancı koşu kanatı. Parlayıp azmana kalır keklim. Silkindirip gümüş perin daranlar. Ayak çekme yorgunan yörenler. Hüründen adı şu narin hayranlar. Büyülü yadı salar keklim. Gezer seyranı darin hayranı aklım hayranı. Büyülü yadı salar keklim. Sağ olun Şöhrat moğlum, talipleriniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar diňledik. Sesiňiz mundan öýläkde belentdi ýanlanmagyny arzu edýäris. Şöhrat moğlum, bagşylyk sunwatyny bir dürli ýollara, dürli şahalara bölünýärdi. Siziň okujaýyňyzda hem ýurdumyzyň ähli vilayatlaryndan gelip bir talipler, bilim alýarlar, bagşylygyň bir inçe ýollaryny öwrenýärler. Siz hem şo her ýoldan bir gelen taliplere bagşylar ansamblına aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizde, bagşylyk ýolunaky aýdymlaryň ansambl bolup ýerine ýetirmek bilen bir yekelikde ýerine ýetirmegiň bir tapawudyny düşündirä aýtaňyz. Başysyny ören jaýdar sonra berdiňiz kerwen gadimden gelen türkmen başçylyk sunwatyny bir näçe ýollar, ol ýollaryň içinden bir şol halipalaryň aýtys aýratyrlygyna görä bir näçe şahalara bölünýär. Ana bu ýollaryň adyny alsak, Ýomutkökleň ýoly, Ahal ýoly, Damana ýoly, Salar Sarık ýoly, Ärsary ýoly, şeýle Çowdur ýoly. Şo ýollar gadimden halipalarymyz bize bir näçe bir aýdym saat ýazgylaryny bir galyrypdyr. Bizem şo ýollardan häzirki döwürde ýanky adnadan muallimlerimiz bilen ýurdumyzyň her bir vilayatyny biziň mekdebimizde talipler okuýar. Belleşimiz ýaly ýanky muallimler bilen şu ýolun hersinden şu taliplerimize her bir toýdur bayramymyza öz aýdymlarymyzy taýýarlaýas. Ansambl bolup ýerine ýetireňde bir şu ansambl bir üç bir näçe sazynyň çalmagyna yekelikde bolsa bir üçlük bolanyna da ýa-gajaň sazyny etmegine de bir ol bagşy öz aýdymyny ýerine ýetirip bilýär. Yekelikde ýerine ýetiren ol esasy gyjakçysy ýa-ýanyny dutarçysy bilen türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýän bolsa şol aýdymyň soňuny ýa aýdymyň içinde bir öz boluşly şol gyjakçysy dutarçysy bilen bileleşip şol aýdymy öz bir näkil erkin ýagdaýda ýerine ýetirip bilýär. Emma bir ansambl üç ýerine ýetireňde bolsa ol şol üç bir sady deň bir kakawdan şol aýdymyň kakawy bolsun, ownuq tilsimler bolsun, täärler bolsun şoly üç ýerine ýetirmek bir başga, yekelikde ýerine ýetirmek bir başga bolup durýar. Sağ olun Şöhrat moğlum, gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa bir talipleriniň ýerine ýetirmegine bir ajaýyp aýdymlar diňlesek, soň gepleşigimiz söhbetdeşik arkaly dowam edibereriz.
Kesteyle sen kara onun çölünü Çetili çerkeli yaylakları var Kucaklasam elin yetmez biline Kocaman kocaman sadakları var Gülleri vardır yaşıl yılaklı Çopanları vardır eğri tayaklı Çolukları vardır yengil ayaklı Yanlarına adi sulukları var Beyle katı kara onun kızını Yazlık vakti görsem çopan kızını Kız gelinler karancaklar taşını Masin bilen yanlık yaymakları var Ceyhun tarafına teretsen koştun Derya düşü gelli yuvaş yuvaştun Kenarında yaşıl baydakları var Derya düşü yuvaş yuvaştın Kenarına yaşıl baydakları var
yatırdım. Asıklan aratına kaygı olmaz elbette, elbette. Bir göründü ak gül oynar elbette. Sağ olalım ki dağlara rehmi gelir elbette, elbette. Kete kete halından ah havar alır elbette. Otur sallın kucağına öptü bir yatırdım. Sevdiğim gel sevdiğim, sevdiğim gel sevdiğim. Otur sallın kucağına öptü bir yatırdım. Şöhret molum gahrman arkadamynyň, arkadaly gahrman serdarymynyň saýasynda bir halipa şähertlik ýoluny sürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Sizem bir halipa şähertlik ýolu bilen bagyş hünärinden sapak berýäňiz, bagyş hünärinden sapak berişiňiz dogrusyny gepleşigimiz dowam edäýli. Halipa şähertlik gatnaşygyny ýa-da belleşmegi diýil gahrman arkadaly gahrman serdarymyz ösdürmäge giň mümkinçilikler döredip berdi. Şoň esasynda hem ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna ýürüýte saçylyk suňat mekdepleriniň ýa bolmasa çagyrar saçylyk suňat mekdepleriniň açylmagy ýurdumyzda ýokary okujaýymyz bolan Maýa Kuly adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynda bir uly halipalaryň şo ýol dowam etdirmegi gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary ýetir. Esasen şu ýurdumyň çagyrar saçylyk suňat mekdeplerinden başlap şu basylyk suňatynyň ösdürilmegi muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Bizim mektebimizde de ýan belleşimi diýäli ýurdumyzyň 5 welaýatynyň talepler gelýär. Her bir ýoluň içinde ýan belleşimi diýäli öz bolşly şahalar bar, aýdmaýç aýratyrlyklary bar. Bellesek ahal ýoluny Usta Talipam Sahyjepbarowyň aýdmaýç aýratyrlygy, Mäni Garaýewiň aýdmaýç aýratyrlygy, ýa Hommat Jelilowyň, ýa bolmasa Durmurat Berdiýewiň aýdmaýç aýratyrlygy bolýar. Ýomut Gökleň ýoly esasan 2 şaha bölünýär. Ol ýurdumyzyň Balkan sebitlerine ýa bolmasa Daşow sebitlerine bir aýratyn aýdmaýç aýratyrlygy bar. Ona ýurdumyň Balkan welaýatyna esasan şahalary bölünmegi hersiniň öz sesiniň şol aýratyrlygy bar. Tebigatyna, dagy düzüne, çeşmetine bir tapawutlanýar. Muňa mysal hökmünde bellesek Nurberdi Gulfuň öz aýdmaýç aýratyrlygy bolup biziň ýolumyz bir çopan ýol bir diýip bir öz aýdyn sözlerini esaslansak ýa bolmasa Usta Talipam Asyr Mähmet Dawudowyň öz bir aýdmaýç aýratyrlygy ýürüýt aýdýan aýdymlary ýa bolmasa Molla Çäkliýewiň bir öz sesiniň bir ýapylyk aýdymlary şeýle bir lawazly süýji ýerine ýetirmegi ýa bolmasa Usta Talipam döwletgelli ökdürfüň bir döredin aýdymlary ýa öz ýerine ýetiren halk aýdymlary muňa aýdyn şaýatlyk edýär. Daşow ýolunda da Usta Talipalarymyz olaň aýdmaýç aýratyrlyklary bar. Usta Talipam Gara däl gökleňden göz başyny alyp gaýdýan soň sapar süýrentgi, nazar baga, öýre şyh, onuň bäraklerde ýylaman anna Matmul Garly, Hoja Murat Öräýew, Bally Mätkelli, tüýle tuýal Usta Talipalarymyz islendik ýol alamyzda da öz içiniň aýratyrlyk bir ýürüýte bir şahalary bölünýän Usta Talipalarymyz ýa bolmasa Saly Sarık ýoluna alsak Usta Talipamyz kyssaçy, destançy bagşy diýip tanalan Saly Sarık ýoluna Gurt ýakyň aýdmaýç aýratyrlygy bolmasa Gürmal Masynyň, Nowut Basynyň aýdmaýç aýratyrlyklary bar. Eğer tarih ol bellesek ol ýerde de Usta Talipalarymyz bir näçe ajaýyp aýdymlary bir halkymyza miras goýupdyr. Olar halipalardan bir Tuwaklyç Gurban ýazyp, Juma Wellek, Roz Muhammediýew häzirki döwürde de şo halipalardan ören atak. Gurban Masyal halipalarymyz ýa bolmasa Umit Mustaqbal Usta halipalarymyz häzirki döwürde şol ertary ýoluny hem dowam etdirýär. Daşow ýollarynda destançy başlar gödöňe gelýär. Häzirki döwürmizde biziň mektebimizde şeýle Maýa Kuly adyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny hem destan aýtmak aýratyrlygy esasan Daşow ýoluny bir uly ürje edilip aýdylýan
ýollaryň biri bolup durýar. Biziň mekdebimizde hem şu wagt destançylyk gördüm, ustatlyga ýetişen Halipa muallim Şäher Täsif talipleri şu destan etmeň aýratylygyny tälim berip häzirki döwürde ýaşlarymyza öwretip gelýär. Häzirki döwürde biziň mekdebimizde hem ýanky bilen ýollarynyň ählisinden ähli vilayatlarynyň talipleri goýar diýip belledik. Biz hem öz başardygymyzdan gadimden gelýän Halipa şähertlik ýoluny, başçylyk sunatynyň şu ýanky ýollaryny öz taliplerimize öwredýäris. Nasıl taliplerimizden tuvaleme öz hüwetli ýapşýarlar şu ýurdumyň her bir toýdur bayramyna Halipa muallim men şu ýoldan şulaýdym aýtsam diýip. Ondan bizem ýanky belleşimi däl mekdebiniň Halipa muallimleri bilen şu taliplerimiz öz sesine gelişäjek. Bir aýdymlar saýlap şolaň sesine düşüp ýerine ýetirmeýän aýdymlarmy ansamblymyz bilen bir toýdur bayramlara eltýär. Häzirim şol aýdymlardan bir mümkin bolsa ýerine ýetirip bereli. Sağ olun Şöhret mollum bir halipalar dogrusyna bir bagşçylyk sunatynyň ýolları dogrusyna bir ajaýyp bir gurulmaňyzy berdiňiz. Mümkin bolsa şol aýdymlardan bir gepleşeňiz şu ýerine diňläýäliň. Oh
fever yar geldi geldi kerem geldi. Aslında var aravatı gözler canu celladiye. Sadadır akılla diye geldi geldi kerem geldi. Yar kara belem gele gel gıybiyem. Yar şirin Ferhadın gele gel öleyim, ah öleyim. Kerem'nin iki gözü yemeği geldi geldi Kerem geldi. Çağır aydınladı yar feryadı yetişir ölüye. Aslığıydın fever yar geldi geldi Kerem geldi. Ay geldi, el geldi, el geldi, ah geldi. Yar geldi geldi vaye. Kerem geldi gele ayrı. Geldi geldi Kerem geldi. Geldi geldi yarım geldi. Ay. Şöhret molum sağ olun, taliplerinizi yerine getirip beren ajaýyp aýdymlary dinledik. Sesiňiz mundan öýlekde belentde ýanlanmagyny arzu edýäris. Spor peýdalanyp türkmen medeniýetiniň sunuwatyny dünýä ýaymaga giň mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyzy aýdýarys. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Tutyan il yurt bäkfetli, dünýä äkmetli belen tutumleşleri elmidama rawazart. Merjan söhbetdeşýärmi siziň bilen dowam edäýeliň. Sunuwat ýoluna gelişiňiz barada, bir ilkinji halypalaňyz barada, Maýa Kuly wadynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna Daňaçyr Öýüp wadynyň Türkmen Döwlet Ýöretip Saçylyk mekdebine de bir halypalardan tälim alýaňyz, bilim alýaňyz. Şular dogrusyny gepleşigime siz bilen dowam edäýeliň. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen ähli pudoklar bilen bir hatarda Türkmen milli medeniýet hemde sunuwaty aýdymsa sunawatymyz hatda dünýä ýaymaga uly mümkinçilikler döredilip berildi. Anha başçılık sunuwatyny Ahal welaýatynyň Ahbuda etrawyna ýerleşýän Çağlar Sunawat Mekdebine ikinji sınıp wagtym meni öz kakam gapysyndan ilkinji ädimmi ädip başçılık sunuwatyna başlajak ýoluma itergi berdi. Şondan soň bolsa şol Çağlar Sunawat Mekdebine okadýan başy muallimim ilkinji bolup Çeşme Öwedgeli wadan hemde Baýly Gurbangerli fiýaly başlardan men öz ilkinji sapaklarymy okap başladym. Başçılık sunuwatyny men öz çağalyk döwrümden bäri hem halipa başlaryň ýazgylaryny dinläp şolara meňdejek bolup hassa howasy martýady. Çağlar Sunawat Mekdebine geçirilýän bir näçe bäsleşiklere gatnaşyp baýraklaryny eýe bolup meniň howasym hassa artdy. Orta mekdeb tamamlandan soň Maýa Kuly wadynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna Daňaçyr Öýüp wadynyň Türkmen Döwlet Ýöretip Saçylyk mekdebine talip bolup başçylyk sunuwaty bölümine girip şol bölümde okamak bagtymaňda meýesser etdi. Maňa ilkinji bolup halipalyk eden Amanlyk Amanlyk ol häzir günlere çenli maňa halipalyk edip gelýär.
Şeýle ondan birnäçe halipalarymyzdan miras galan ýa-da bolmasa mukamçy kompozitorlaryň döreden birnäçe aýdymlaryny, inçe tilsimlerini öwrenip gelýän. Mundan başga da öz mektebimizde biziň hüner urmadan daşary birnäçe tapaklardan hem okaýar, mysal üçin ansambl tapagyndan Şöhrat Moýlynyň ýolbaşçylyk etmeginde uly höwes bilen ansambl tapagyny ýa-da bolmasa garmoniýa, sazyň taryhy we nazariýeti, dünýä sunuwatynyň taryhy, türkmen saz edebiýaty ýaly birnäçe tapaklardan bilim alyp gelýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň hem taýsy tagallalary bilen halkymyza peşgeş berilen birnäçe kitaplary biz yaş taliplara nusgalyk mektep bolup durýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň hut özleri hem biziň sunwatymyzda bize özümize nusga mektep bolup durýar. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň ýanky döreden kitaplaryna denan bagşlarymyzyň bellenip geçilmegi bu denanlara goýulýan hormatyndan nişan bolup durýar. Häzirki wagtda hem biziň denan bagşlarymyz Şemşat Hojaýewa, Läle Begnazarowa denan bagşlarymyz şolaryň ýolunu dowam etdirip bize hem halipa mektep bolup durýar. Biz hem denan bagşlarymyzyň ýoluny, ýörelgesini häzirki wagtda hem özümize nusga edinip şolaryň ýoluny hasy ösürmäge çalyşýarys. Gepleşiňiziň şu ýerinde hem halipalarymyzdan miras alan ajaýyp aýdymlaryny birini ýerine ýetip beräýin. Hoş geçer yağdı kışları, bağlarımızı bağlan bakarayın, meyvelidir iyiler ağaçları. Çapanla peydalı gelir. Pavın tapsa örde alar. Büyük pervaniler el kuşları. Kıyız gelinler meyli tutar soğuk sapaylar yürüyüşleri. Ay Yusuf Beydir budur işim, ay Yusuf Beydir budur işim, budur işim, eyyemeşim sen alışım. Ay ay avat bolsa benim başıma, dua kılsa iyiler dervişleri. Avat olsa benim başıma, dua kılsa iyiler
dervişler dervişlere soğuk zapayiler yürüyüşleri Sağ olun Merjen, aýdyp beren ajaýyp aýdymyňyz üçin sesiňiz mundan öýlekde belentde ýaňlanmagyny arzu edýäris. Türkmen halkyny şanly mendellere tarap önemli öň alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyň peder ýoluny dowam etdiren Arkadagly Gahryman serdarymyň janlary sag, ömürler uzak, tutýan tutumly işler el medama rowaj alsyn. Merjen gepleşigimizi siz bilen dowam edäýin. Maýkuly wadynak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyna Daňatyr Wefadnak Türkmen Döwlet Ýöreýici Saçylyk Mekdebine bagyş hunär boýunça sapak alýaňyz, halypalaňyz dogrusyny, okujaýyňyzda geçilýän sapaklar dogrusyny bir gepleşigimiz siz bilen dowam edäýin. Halkara parahatçylyk we ananşmak ýylynda biz ýaşlar üçin Gahryman Arkadaly Gahryman serdarymyz ul tagallalary ýerine ýetirýär. Şu ýollardan hem uguralyp, ýagny biz ýaşlar üçin, medeniýet we sungat işgärler üçin, medeniýet we sungat adamlar üçin ulul işler bitirilýär. Biz Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky Daňatyr Wefadyndaky Türkmen Döwlet Ýöreýici Saçylyk Mekdebinde bir näçe halypalardan tälim alýarys. Olardan Şöhrat Medetov, Amallyk, Täjib Şäher, Gulnawat Ahmedowa ýaly bir näçe halypalardan tälim alýarys. 5 vilayatdan hem bir näçe talipler okumana gelýärler. Bize bir näçe başlyk ýollaryny, bir näçe aýdymlar öwrenmäge uly mümkinçilikler döredilýär. Özüm hem bu ýollardan ahal ýollarynyň aýdym aýtýaryn. Bize ahal ýolunyň ýagsak Jebbarowyň aýdymlaryny, Oraz geldi Ilyasowyň aýdymlary, Mäne Garaýewiň aýdymlaryny, ýa-da häzirki halypalardan Şemşat Hojaýewa, Läle Begnazarowa ýaly bir näçe halypalaryň aýdymlaryny urjadip öwrenýäris. Öz hunärimizden başga da bir näçe sapaklar geçirilýär. Olardan şu dutar çalmaklyk sapagy hem-de ansambl sapagy, sözleş medeniýeti, solfej, garmoniýa, sazyň taryhy we nazariýeti bir näçe sapaklar geçirilýär. Ondan başga da biz ýaşlar üçin bir näçe uly mümkinçilikler döredilýär. Olardan uguralyp, ýani bir näçe bäsleşikleriniň geçirilmegi, diňe uly ýaşlar üçin däl-däl kiçi ýaşdaky çağlar üçin bir näçe bäsleşikleriniň yglan edilmegi, ýagny olardan iňejek gyýyzjagaş, merjen däneleri, Gulbaba adyndaky çağlar bayragy, altyn asr bäsleşiginiň çäklerinde geçirilýän çalsana bagş atly bäsleşigi ýanglan diýarym, ýani bir näçe bäsleşikler bar da şu bäsleşiklerin geçirilmegi hem biz ýaşlara, ýani medeniýet we sungat işgärleriniň aýdym sady bolan howasyny hasy artdyrmagyna itergi öğretýär. Men hem öz gezegimde şuňky gepleşige türkmen halk aýdymy bolan ýyzlama diýen aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. başım beni yardan gizleme, gizleme. O yar için hicran
gül şakatı boşolli ayavray boşolli yar boşol yar yoluna yürüp kaynap coşolli coşolli yaşlığımdan mehre duşolli munun beter kesip bağrım adulama bakın tutuşup köngül mülkü bodular hicran okun nenem mağa tutuşup köngül mülkü bodular yar hicran okun nenem mağa hadi deme bakar Sağ olun Mercan, aydıp beren ajaýyp aýdymyňyz üçin sesiňiz mundan öýlekde belentdi ýanlanmagyny arzu edýäris. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaşlyklara wetlenmegini talep biromyzdan arzu edýäris. Şöhrat molum, Bagtyar talipler gepleşigimize gelip beren ajaýyp gürrüňligiňiz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsunlarymyzy aýdýaris. Sesiňiz mundan öýlekde belentdi ýanlanmagyny arzu edýäris.